Türkmenistanly migrantlaryň ýene biriniň ýagny Maksat Baýmuradowyň Türkiýeden deport edilendigi habar berilýär. Türkmen Helsinki fondunyň bu baradaky 14-nji sentýabryndaky habarynda Baýmuradowyň bir kanun ýagdaýda watanyna iwerlendigi we onuň ol ýerde basyşlara duçar bolup biljekdigi bellenilýär. Mary welaýatynda doglan 30 ýaşly zähmet migranty Baýmuradow internetde türkmen raýatlarynyň Türkiýede we Türkmenistanda %100 bolýan ýagdaýlary, olaryň hak hukuklary barada çykyş edip, öz garaýşlaryny ençeme gezek beýan edipdi. Baýmuradow geçen aýyň ahyrynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň migrant media proýektine beren interwýusynda özüniň ýaşamaga ygtyýarnamasynyň möhletiniň oktýabryň ortasyna çelini bardygyna garamazdan iýunyň ortalarynda Istanbulda saklanandygyny aýtdy. Sonda ol polisiýada özüne ýaşamaga ygtyýarnamasynyň ýatyrylandygynyň aýdylandygyny, ýöne tutuk edilmekden saklanandygyny hem gurrun beripdi. Migrant media proýekti Baýmuradowyň bu interwýunyň ýyzy süre saklanandygyny habar berdi. 6-njy sentýabrda Türkiýede adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Türk raýdaşlyk guramasy Mazlumlar 1-nji sentýabrdan bäri Diyarbakır şäherindäki deportasiýa merkezinde saklanýan Baýmuradow barada deport etme kararyň kabul edilendigini ma'lum etdi. Baýmuradow Türkmenistana iwerilse, ol ölüm, gynamalar we ýowuz darysmak tewekkelçilikleri bilen %100 bolup biler. Sol sebäpli Baýmuradow hakynda çykarylan deport karary ýatyrylmalydyr diýip maglumatda bellenipdi. Emma bu çağırışlara garamazdan Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä 7-nji sentýabrda Baýmuradow Diyarbakyrdan Erzurum şäherindäki deportasiýa merkezine geçirilipdir we bir näçe günden soň sol ýerden Türkmenistana ugradylypdyr. Bu barada Azatlyk radiosynyň deportasiýa merkezi bilen telefon arkaly habarlaşmak tinançyklary başa barmady. Hukuk goraýjy topary Baýmuradowyň deportasiýa merkezlerinde saklanylan döwri, aklawçylaryň ony ýzyna uğratmak baradaky karary ýatyrmak urunda üstünlüksiz tinançyklary edendiklerini hem belleýär. Türk resmiýetleri bu baradaky degişli kararyny hamaly Baýmuradowyň özüniň deportasiýa edilmegine garşy däldigi baradaky dokumenta gol goýandygy bilen düşündiripdirler. Emma 5-nji sentýabrda Baýmuradow öz ýakynlaryna hiç ýyly dokumenta gol goýmandygyny aýdyp, audio ýazgy uğratmagy başarypdyr. Ol öz tankydy çykyşlary üçin Türkmenistanda özünden aralynmak hukukynyň bardygyny ynykdap, ýyzyna dolanmak islemeýändigini hem belläpdir. Hukuk goraýjylar Erzurumdaky deportasiýa merkezindäki öz çeşmelerine talgylanyp, Türkmenistanyň konsulluk işgärleriniň bu edara ýygy-ýygydan gelýändiklerini we deportasiýa edilmeli türkmen raýatlarynyň gerekli dokumentlerini getirýändiklerini ýazýar. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda öz siýasy we jemgyýetçilik garaýşlaryny beýan eden ýa-da türkmen häkimetleri tarapyndan ýyzarlanýan türkmenistanlylaryň daşary döwletlerden deportasiýa edilmegi we Türkmenistanda ýitirim edilmegi bilen bagly ýagdaýlar wagtal peýda bolýar. Türk häkimetleri Recep Tayyip Erdoğan'ın 28-nji maýda täze 5 ýyl möhlet bilen prezidentligi taýlanmagynyň we täze içeri işleri ministri Ali Yerlikayanyň 4-nji iýunda wezipe giresmeginiň ýyzy süre ýurtda bir kanun ýaşaýan migrantlara garşy geçirýän reýtleriniň gerimini güýçlendirdiler. Türkiýede soňky 3 aýda geçirilen reýtlerde 75.000 bir kanun zähmet migrantynyň saklanandygy, olaryň 32,5 eýýäm deportasiýa edilendigi resmi taýdan ma'lum edildi. Türk häkimetleri tutsaq we deport edilen 10 miňlerçe migrantyň haýsy ýurtlaryň raýatydygy barada häzir çelini açaçan maglumat bermeýärler. Ýöne olaryň arasynda türkmenler hem bolup, Türkmenistan geçen aýyň başynda Türkiýeden deport bolan 1000den gowrak raýatyny ýurda getirdi. Garaşsyz nesirler olaryň arasynda Türkmenistanyň raýat aktivistleriniň hem bardygyny habar berip gelýärler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdileri Türkiýede 10 miňlerçe türkmen migrantynyň duçar bolýan ýagdaýlary, olaryň Türkmenistana deport edilmegi we ýurtda %100 bolýan ýagdaýlary barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Azatlyň ýurdun Türkiýedäki elçixanasyndan, Istanbuldaky konsulxanasyndan telefon arkaly kommentariýa almak tinançyklary hem oňy netije tapmaýar. Bu aralykda Türkmenistandaky habarçylarymyz ýurtda, hususan da Balkanda Türkiýeden deport edilip watanyna dolanan raýatlaryň sanynyň gözgörtüle köpelendigini we olaryň kanun goraýjy edarlaryň işgärleri tarapyndan ýyzarlanyp, ýygyderli sorag edilýändigini habar berýärler.